Assalamu alaykum, hormatly ýurtdaşlar. Taparaga salamu alaykum. Salam, Halmurat, gowmusyň? Şükür. Bamysyň? Oba. Ba. Asmanyň durumy? Dory. Asmanyda dory. Hiç bolmady. Sowuk bolsa da asmanyda dory. Tapara, men bugün sizi çağırmamyň sebäbi häli günni bir gysgarak bir 10 minut görnüşini şol real bildiriş görnüşine çykyş etdim. Yurtdaşlarymyz biler ýaly. Ene düýün şol Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny ýanky baş inspektor, general inspektor diýilýär da olarda. Şol ýörüýte komissiýa döredýär. Inni şol Ukrainada bolup geçýän hemme korrupsiýon işler bar. Korrupsiýa ol ogurluk, döwlet meşgulüne, döwlet emlägi, şahsiýet emlägi, ýa ene şol uğradylýan humanitar kömekleriň ogurlugy, harby kömekleriň ogurlugy, ýanky döwlet üçin ýetlen uğradylýan puluň ogurlugy. Gatykan aýdylyşyna görä Ukraina şol bütün ýanky Ýewropa döwletleriniň içinde, ählisiniň içinde iň bir korrupsiýonly döwlet ýurt bolupdyr. On korrupsiýasyny Türkmenistandan deňeşdirmäde bolan mümkinçilik bar. Ya Türkmenistan Ýewropada bolman soň bu sana girýän däldir. Şoda, onun ýene bir tapawdy, iki tapawdy Ukrainada Atologul prezidentligi edene, onsoň Ukraina halky şol prezidentiň agzyna garap oturan. Hiç bolmany metbugatlary bar. Şolar ýaly böyle uçuk işler diýmesen, şu pully mesele gelenini düýü bilen çökön şol eteter ýykylyl bar şol öňkü Soýuz rejimine ogurluk edip oturan adam. Ne diýjek bolýan zadym, men şo aýdylan emede ýazylşy ýaly ýuruşy wesin emesinde saýtyna diňe ol Ukrainadaky korrupsionerler bilen baglanyşykly boljak bir eme. Ýygyrlanyş ýa-da teljeriş işleri ol Russiýa Federasiýasy bilen baglanyşykly boljak. Öňkü Sowet Respublikalaryna da degişli diýip aýtdy. Diýmek bu söwüş, bu uruş, bu görüş tutuşlaýyn enne alınıp barıljak sebäp korrupsiýa bar döwletlerini hiç bir halklar bir iyi mesela ýaşap bilen onu hemmemiz görüp motiv bilip motiv öz hamymyz bilen duýup motiv. Şoň üçin enne şu görüşi Amerikan Birleşen Ştatlar yglan etdi. Näme üçin? Ilkinji nowatda şol esasan Ukraina şumal kömek edip oturan bir aýdan bir ýyl bolýardy. Ähli kömek diýen ýaly 120 milliard dollar geçirdiler bir ýylyň dowamyny. Ýene de 45 milliard olam garaşypdyr, onam Ukraina uğratmaly. Ondan daşary humanitar kömek, militar kömek, ýanky ok ýara, tehnika. Adyna agdan kömek Amerikadan gidipdi, olup Amerikan ýanky salgyt töleýijileriniň pulunyň hasaby. Diýmek hasaby sorama olaň dowul haky bar, şonam olar etjekler. Inni o hasabada nähil sorajaklar? Amerikan tarapy dowlu öz alyp barjak bol işi. Diýmek, Amerikan sülçüler tarapyna FBI'nin bilen şu ömeler geçiriljek barlyk işleri onsoň jenaýet ederler. Amerikan kanunlary boýunça Amerikan düzgünü boýunça suud edilip jedasyny çekip. Näme üçin nilen sorag bar? Olam sebäp şol pul Amerikanlaryň puly, şol kömek Amerikanlaryň puly. Entek biz Ýewropadan barym kömek hasap edemiz, diňe Amerikan kynat. Şoň üçin enne şu mahal bir şolar ýaly pursat geldi. Enne şol öňkü Sowet giňişligindäki ähli korrupsionerlerden hasaba sorajak. Ol güne meni gelip etdi. Sebäp olar biri bilen baglanyşykly da Orsiýetde korrupsiýa Ukraina bilen baglanyşykly. Türkmenistan'daki korrupsiýa Orsiýetin golasyna bolansoň o bilen göni baglanyşykly. Täjikistan, Özbegistan, Gazakystan, Kyrgyzstan, haýsyna şu Baltyk döwletleriň galany hemmesi adda kanny o dörli terde ene korrupsiýa içine batan döwletler. Şonuň üçin şu kabul edilen karar gutlanylmaly bilýän tapýan o sebäp milletler bir zatlaryň üstü bilen bir sebäp bilen üstü bilen şu batgadan çykmaly tapara. Sebäp çykmasak boljak gal ol halk
şol bizde de öwrenilen zat da kanun, hak hukukun soranatdy. Pul bilen mesele näçip çözmeli ýa-da şol adama näçe tölemeli? Men işim çözüler ýaly, men wizam alar ýaly, pasportum dedir ýa. Kanun ýolundan şol iş etmelirim diýip pikir eden adamlar. Sen 30 ýyllap şular doly korrupsiýa batyrdylar. Indi çıkmağa yekece yol açıldı. Oğlum mene Amerika'nın Birleşen Ştatları şular ýaly terde kömek ya şol işler alıp barjak. Indi şu meselede tapara sen hem siyasetçi diýmen bağışlaň ölsiz ene bir ykdysadyatçy hökmen. Maňa söweni alak bolýar bu ýa-da. Yok, yok, şon için men bağışlaň diýip aýtdym. Şon için indi sen ykdysadyatçy hökmen bir ýanky yerden önüwesen şu Türkmenistan'ın toprağına belet adam o milletine de kimiz belet inni şu kabul edilen Gatı beletmiş toprağına gatı belet o. Şoda Ýa-da çykmady ýalaga boldy. inni nahil bor o şu kararyň netijesi ýelgini bize barıp ýetenne nahili derecede alyp barlar. Oğurlanıp gidilen milyardan sanyna aýdyp berdiňiz de 350 milyar. Dörlü devletlerde giyilen ya bakılıp yatayını olana bir saçılacak. Gidecek yerleri yok. O yedip ne veretine çelleyemezin elinden kanrı varmalı var. Şimdi nahil ferde görüyorsun şunu. Nahil formada alıp barlar. Yani birinciden Amerikanlara, Avrupalılara yön çalarak bilýärdi o yani post-sovet demesinin respublikalarının hem beceti yani kleptokratya diýilýär da. Bir-birinden beter neme. Gatgiň ýaýranlar şu Baltika nemeleri ýaňy çykdylar da şu Ýewropa Birligine giren soň bu zatlar kontroly nemet bir düzgün tertibe girdi. Bolmasa Sovet nemesi şol ýa kleptokratya nemesine doly öwürli Sovet döwründe edil beýle gözü örtelen emet bilen okdular bolýan ýokarky neme edýär. Edil bu mesferde bolmasa da hemme kişi şu kariyera yani partiya pul kazanmak için girýärler de başka nemesi yok. Yani bu diýip döwletin guruluşy bunu düşünen bolsalar gaty gowy tebabi uruşda gaty kenteri istaýlan ýa-da bilýän emesinden onu o taýda oğurluk etmek o yani gowy perde wada biz söwüşýät diýip men gahrman diýip edip bolýar da o zatlary. Gowy men neme diýen Halmurat Amerikanlar bu zatlara gaty nemedir yani hukuk nemesinde bir zady başlan ortalar soňuna çenli gidirýärler. Şulan gowy neme täsirler var şolary alak. Men şulan käbir guruluşyk firmalarynyň nemeleriniň logistikasyny zadyna teredýän bol tagadyna çenli neme bilýärler, planiýerler bilýärler da. Bu işi bilýän adamlar bolar. Bu işi soňuna çenli ýetirerler. Ýöne şu terror onun şolary alaklatlyň ýa finansirunesi ýetatanam şu korrupsiýonly pullon ýa gara pullon hatawy alınmayan pullardan o bir yerlerde üýüşmegi bilen bolýan zatlardyr. Şu ýa teröristik gruplar zatlar bady diýilýär. IŞİD diýilýär mysal üçin. Ya şoň meňdeş başga da nähilek deme bolsa ya da ÇVK Wagner diýär. Şoň meňdeş indi ortaýetde 20-25 tane çasny neme açıpdırlar da. Şu halkymyza düşünreýli bir jemgyň separat şatny diýende şahsy harby goşun döredilýär. Döwletde hökümete degişirler. Meselem sen döredip bilýän özüňe bir goşun, ýene mir döredip bilýär bir goşun. Ine şoňa ÇVK diýilýär da şahsy harby goşullar. Ya Türkmenistan'dan mysal berjek bolsaň prezidentiň ahranaty şodur. Yani ben aýtaýyn. Türkmenistan'yň kanunyna, konstitusiýa nemesinde
şolar ýalak ya gorog demesi bolmaly ilen yeri ýokdur. Onum ya Türkmenlerden mi ya da o da yani çıba kavaglar ýalak mafyoz nemen demesmi o da yani toğra galabattır. O şol 20-25 tane täze döredilin bar. Indi bu perişteleri o döwlet bilen demes ýok. Hemme jesi korrupsiýon neme bilen skema bilen gitmeli. Pul Türkmenistan ýalak Özbekistan, Arabistan ýalak ýerlerden apşak ýerlerde yani ortalyň termini oýunça türmelerde apşak vardır ne yani orada konuda atla pul ýanlarlar apşak. Ne bularım şol bulon düzgünü şolar ýalagrak ödem ulu pul aylan ya halmrat urşun bir günün memleti bir näçe 100 milyona ýetýändir. Urşun ýeke günü. Ortadan 1 milyar tiwayt ýalar sapara. Mümkündür. Ben ýöne kiçi nemeleri o işit bilen görüşdüler, näçe görüşüpler. Şu adam görüşüp ýerler. İşitin arkasında bir döwlet ödüm bay, gaty bay döwlet durmadyk bolsa olar ýalak puly nirden gelmeli? O da döwlet hem derle. O bir finansiýer de diýen bolmaly. Yani döwletler onu gön berip bilen ok. Sebäbi hasap kitaby var. O da nillegalny bolmaly. O diýmek şu nillegalny pullon, yani gara pullar diýerler. Bir yerlek, bir näçe ýerik, bir yerlerden akyp üýşmesi gerekde. Şolar ýalak membere priýateleri finansiýer etmek üçin. Yani Taliban nemesi vardı näçe ýyl aýagy üstünde durdy. Birler finansiýer diýer. Pulsuz demedik bilen oklara. Şoň üçin Amerikanlar bu zatlara o düşünen ortalar gaty gowy men demedýän bu ikinji front ýalak nemedir? Yani urşun emesi bir tarapy beýlek nemeden beýlek tarapydyr. Ýöne Türkmenistan şu içinde gowy otýur. Bir gidijek misal bereýin. Ort delegasiýasy bar da neme? Türkmenistana. Şolaryň içinde Tatarstanyň nemesi bardy. Reisi indi şey diýilýär. O reisi diýilýär, prezident del. Reis. O Tatar ýa-ni Minnihan. Şu reisem yani sanksiýa düşdi. 10-njy sanksiýa nemesinde şoňa maty şu taýdy. O da yani Türkmenistan'da mescitte yani ayet tavır demedik diyor. Müslüman olur. O arkadaşımız. Maşallah. O inşallah maşallah bilen bulur ne şeylere. Şimdi o kaptanın hakkı. O bizim Bavar ablamızda girmeli. Çekerler yok. Onun taşına pulaylap ýörenler var ne bizim Türkmenlerimizde bir gaptaly orta bir gaptaly Ukrainlara diýip duran o bile iş öredip ýören nemelerimiz bardyr, ýigitlerimiz bardyr. Olaryň maatlaryny biz aýdyp oturmaly, onu biz nememiz gowy bilýär. Ýuwaş olaram neme daş agylyň daşyny aýlap başladylar da bir agylyň içine düşmeli. Hukuk döwleti bolýançak, bu zatlar damy bolup durar. Şoň üçin biz hukuk döwletinde ýaşaýas diýip aýdyp biler ýalak ýagdaýa gelmeli. Hukuk döwleti diýmek näme diýmekdigini ine Amerikanlar görkezýärler. Yani Ukrainada altyn ýumurtga nemesi çıkmadan. Bazarda 7 manat emma harby ministerlik onu 17 manatdan satyn alýar. O ýumurtkany şol altyn ýumurtkany ýöne gowy bir nemeti şol öň kepde çykdy şu mesele.
Yani Zelenski tuğulama derro yani şoňa ne demokratiýa emesdir reaksiýa hökümet şonu alak bolanda reaksiýa berýär-de. Bu topar adam işten aýryldy. Onuň şu komisiýaň dörenmesem şoňa şu taýdan Sebäp aýtdy. Ul deme demokratiýa şey diýişliýär-de. Biziň hem Türkmenistanymyzda bu topar problemany aýdylyp oturýar-da. Bizim hem devletimiz, hukuk devleti, deme bir kaptalından tereden de. Sebebi o adam başına düşýän milisiýaň sany dünýede birinci. Şonralak dememiz var. O milisiýalar, KGB'ler, nemeler, näme hukuky goramak üçin bar. O şu tarapyndan teretsek biz de ulu hukuk devleti. o Sebebi bäş adama bir pady. o şonralak bizim halimiz var. Yani hukuk devletine Ukrayna primerine kıyalak bir mesele gündeme çıkanlar şonu şonu reaktif orkudmurlar. O Türkmenistan'a belki men ne demediyen belki diyenler şulara hukuk devlet diyenmem sorunun ya oyunum olsa sını olsun nip diyenler yani şu halkı iyidine alıp bilen ok. Bir tevabını aytdı. Bir de alanım gerek geldi. Almasın. Böyle tevabını aytdı. Ne hem için alıp bilen ok. Onu ikinci neme hem için halkını pasport verip bilen ok. Vermesin. O da gerek gel böyle tevabını aytdı. Bu ne hem için kağıdımız olmadı ya da mürebbemiz olmadı. Peçadımız yok. Ya da yine burada attı. Haytı bakana bilen demediyen orada. Halka çıkıp aydıp versin. Bolmasa in olmanla ne televizordan bizim şular ýalak problemimiz bar. Bir ana şu informasiýany versin. Yani halkın plança demesi daşynna. Olar hatawy, toşna hatawy bilýärler-de. Daşynna buna ýyzyna alam zok, ýalatymyz gelen ok. Ne? Şonça milisiýaň içinden dünýede bir müň adama düşýän demesi bar-da. Şoň içinde birinci Türkmenistan. Şonça hukukçu olup şu zatları badip aýdyp bep bilmediler mi? Sebäplerini aýtmadylar. Yani bizim ne şunça halkymyz daşynna ya da şunça vatandaşymyz, iýilleşimiz eline pasportu ýok. O pasportu ýoklugyň ýanky içine almasınlar. Yani pasport berseler adamlar çöregini tapyp bilýärler-de. Köçelerde emedip bir ýa bomjaýalak seweran bolup gedaýalak bolup demep görünokda. Dokumenti bolsa işe yerleşip bilýär ya da iş var yerine uçup bilýär, gidip bilýär-de. O Türkmenistan'ım almasa başka yerlerde de alýan nemeler bar. Yani bizim näde hukuk devletimiz, yurdumuz o yurdum yani devlet halk üçindir diýär-de. Yani halk üçün olsa o gelendiğinden bilýän bol şun kandyp kabul ederler. Halka yani yok zatlaryň adyny bir aýdyp bersin. Men şonu ben o godaşymdan rica edýän menemin babaraply bolun balratna dünden bäri. Dinledim diyor. Bu aýyp zat däl aýtmak. Yani kemiň aýtmak. Mene böyle kemmi biri ne şunlarla kemin vadip demesler aýtjak. Ya ýalňyş edipsin diýip. Programy bolsa mona aýtjak aýdýan ben bunu aýdyp bilýän demem. Şolar ýalak yüregim bar. Halmurat budat ogluk edenem bolsa etdim diýip bilýän ben. Şu taýda ağırladym diýip bilýän ya da şu taýda ýalňyşdym diýip bilýän. O eden bolsam. Bular bir tütlük ýanky. O da şon bolsa bir de meňde mendirler. Hem şunu bilemokda men. Sen daýy taraplan da. Bilmedim. Böyle mesela ýeme başga ýene sowmaý tapara ýene dolanyp geleni bir sanksiýaly mesele. Indi Türkmenistanyň Orsiýet Federasiýasy bilen Kreml bilen Putin bilen gaty ýakyn ysmyşykly gatnaşykdygyny indi bütün dünýä bilýär.
Olaryň näme öňrüp näme satýany belli bolup başlady. Hani ol Yemen aylagyny gäme saklanly oň üstüne 170 tonna partladyjy madda olum Türkmenistanyň ady ýazyly haltalary gaplan. Soňra ene emeden Kaspy deňiziniň üstü bilen Orsiýa tarapy ýara tehnika gerek şolary enjam ýalňyş çykarylyp durgyjak öňe akdylýar. Onun ana görünüp dur kosmosdan ilerliyor. Ve ana soňky edip desant etdi de, onu Orsiýa desant diýip 400 adam, 2 samolyot diýen ol belki 10 samolyotda minip gelendirler. Ýany bilen görbak näme alyp geldi, kim alyp geldi bilemzat, näçesi şu taýda aşgabatda galdy, näçesi ýygyň uçdy, o barada da habar ýok. Ýöne oňu şol gelip Türkmenistany dolandyrmak öz ellerine dolarlaryny sugutnamasy bolupdy. Ine şu zatlary Aşgabatda yerleşen Amerikan elçixanasym görüpdi, Angliýankam, beýleki ýurtlankam hemmece görüp hasabal öz döwletlerini, ýol başçylaryny uğradyp otylar. Neşolar ýaly zatlar bolup geçipdi. Ondan olar bir-birine orden nakyşyp Putin bilen Gurbanoğlu oglu bilen Putin ene dünýäň öňünde it masarasy bolup otylar. Onun bütün dünýä görüp otyr. Yok, görüp otyr bol halmrat ne şu jaga diýerde men neme deýin, şu okudynyň bagaty bar. Herdi orden 3 milyar dollar berýärler. Bir orden üçin. Owa şonu ýöne adlym diýip demesiniň ýa suwutnamasy ýa alan soň orden dakmaly. Bunu resmi men gol çekdim diýdi. Alanma. Owa onu herdi bulun her 3 milyardır. Bulun ýa 2 bolmasy Türkmenistany 2 esse ýa agram getirýär. Harajat çykdyjy. Owa Beýle orden medal howasy bar bolsa hany ýok, ol howasy ýok. Deme ýa düzgün beýlekleri de aýlandyr. Şu pul berene hemme jetne ýüzük takdylary ýa deme bunu bir fiksasiýa etmeliler. Notarius ýala. Onu ýüzük takar orden nakar hiç bir emes önemi ýok. Ýöne şonu ýa pul geldi diýip şoňa demesini berýärler de. Ýa signalyny. Ya ol şeylerek bize gelen informasyonlar şonu tu dediğinde dowam etdiren onda men sapara Türkmen tarapynyň edip oturan jenayetlerini halkary jemgyýeti görüp otyr. Täp şol Ukraina halkynyň depesinden ýenýän bombalarda wepat bolýan adamlarda Türkmenistanyň gösgöni bolmasa da kaptarlaýyn edip oturan Ullukan goşandy bar. Ona mene subut ediler. Näçe esker şu taýda näkidilipdir, näçe adam mobilizasiýa edilipdir. Pulum berýärler. Näçe milyard pul şol sen aýtdyň da ýa-ni şol bir ýerlerde pullar akkumulyr edilýär diýip. Şol ine Türkiýedäki ýa-ni kargodan uğradylýar, emma pul ýurdagdan şol Türkiýede galy o taýda nire diýip milyonlar, milyardlar. Belki bir ýerlerde toplanyp ýa-ni şol ýa-ni terror toparlary üpsün edilýän bolmagy mümkin. Bular boşandy bolmaly. Indi gün anyk meselelere geçti. Indi Türkmenistanyň ýagdaýyny aýtdyk. Şolaryň hökümet sanksiýa geriljeğini biz bilýär. Biz hem öz goşandymyz, goşar bu işe bu bolýan zatlar barady. Ana telefonlardyr. Ýazarsam, aýdarsam maglumatyny ýetirip, o Türkmenistanyň hökümäni ýagdaýda hasaba alsylar. Minni hanyp alypdyrlar diýmek, biziňkilerim alyp bilerler. Minni hanyp bile O böyle ne doğası dip görüp öyle mescitte ikisi bile yani namazda durdular diýmek pulum dence paylaşandırlar diýip aýtma esas barda. Indi şu meselede Türkmenistan bilen baglanşykly Ukraina geçecek bolýan men tapara. Näder hem Ukraina korrupsionerleriniň kekirdeginden tutuljagy görünüp durdy. Indi kim bar bizde? Indi kelebiň ujuny 90-njy ýyla getirmeli. Şol döwür Ukrainanyň birinji premier ministri ady Pavel, familiýasy Lazarenko. Owa. Şol ýa-ni Türkmenistan garaşdyrlyga çykanyna näçe diýip aýdýarsy? Niyaz Hojaň edýär. Şol döwür şol çykdym Sovet Soýuzy ýykyldy. O indi emlak paýlaşygy bolanyny Ukraina Türkmenistana gaz üçin $600 milyon bergisi var separa.
90-njy ýyl. Hmm. Şo bergini bermejek bolup Lazarenko oňa jaň edýär. Sen ne menden 2 köpüge almarsın. Gaza meniň islen narhymdan Ukraina satarsın. Şonu etmesen men häzir sana sen üstüňe ýa-da bir eskadrilla istribiter uradyryn bolup sen köşüňde nam nişany alma diýip gorkudy. Ine Niyaz şo pul almady. Şonun ýüze wurdy. $600 milyon. Öz halkymyza az otur nenen pul gerekdi şol ýyllar hata görýär. Oo. Özüne. Owa 90-njy ýyl ola $1 hasabyna $600 milyon. Owa. Bir senden sonra ya da $1,5 milyon alypsyň diýär. Niyaz 600 milyon halkyň puluny. Yo, men yankı o 1,5 milyonun hiç bana yankı aydı versen men Inni onsan şol 600 milyonu geçti. Sonra nira agdynmaty hiç ýerde publikasiýa ýok. Sonra Niyaz özü tribuna çykyp aýtdy. Ine yankı biz Ukrain doğrulamada diýär, dostlamada ine gaz berýär, bol satýar, bol pul tölemä mümkinçiligi ýok. Şonuň şumal bize $200 milyon bergisi bar. Şonuň biz geçýär sebäp bolar bize doğan döwlet diýip. Ona aýtdy Niyaz. Indi 800 bol. Oň sebäbi näme? Şol döwür Lazarenko kömekçisi diýip aýdy, ene başda da aýtmaýyn, dilime getirmeýin. Şo Yulia Tymoshenko. O da Ukrgaz Energan başlygydy. Bile ikisi bir ýerden, bir oblastdan gelen. Lazarenko premier wagty şol Yuliany getirip şo tak goýýardy, gaz boýunça. Gazowy prinses adyny aldy. Ene Yulia Tymoshenko Aşgabatda gatnaýar. Niyaz bilen şol gaz barady, gürleşmek üçin. Bir günler gerek bolsa 4 günem ýatyk gaýdy, Niyazyň köşkünde. Şol bir baglaşan şertnamasy barada, Forbes jurnalynyň Orsiýet boýunça baş redaktory Paul Khlebnikov, onu atyp öldürdiler. Ol Amerikan grajdaniyny, onu Moskwada atyp öldürdiler. 97-nji ýylda bolsa gerek. Şol 96-njy ýylda Yulia Tymoshenko Türkmenistanyň 7 milyard kubmetr Türkmen gazyny her 1000 kubmetrini $9 satyn alýar. Jemi $9. Şol gazam getirip Orsiýatyň turbasynyň üstü bilen getirip Ukrainada $80 hasaby alýar. Sonra şol gazy ýene-de aňyrlygyny Ýewropa $240 satýar kubmetr. Şonu Paul Khlebnikowyň hasaplany diňe Yulia Tymoshenko döwlete tölemeli. Şu bir izdelkadan bir edilen şu ýa-da maşenliklen eden şu jenaýet işini operasiýasyny döwletiň gaznasyna tölemedigi $14 milyard diýip aýdy. Ukraina gaznasyna tölemedi. Ol näçe gazanypdyr o barada görüňi ýok. Ýöne gazna tölenmeli mukdary sany ine $14 milyard diýip. Şol ýigit ýazdy şo taýda. Sonra onu şolar ýaly zatlaryň üstüne açyp oturulýy üçin korrupsiýa onu atyp öldürdiler Moskwada. Ine bu bar. Ine şu arada biz hökmen Hanrat yani son garşdyrma diýalak edil şu aprozo neme deýin men goşmaçy sen Türkmenistanyň $9 aldydy diýlen. Awa 1000 kubometrini. Şu $9 beren oklar. Şu $9 ýerine harit bartyr berýärler. O bartyram alyp barýandan atlaryny aýdaly Türkmenistan tarapyndan Aga Hanow halnadar. Onun ornwatary Fuat Recep bar. Yani Berdimurat Recep. Yani şu bartyr spesialistler şolar. Onu näme diýerler? Yani tüýjü bir köküm näme önemliler men näme detallaryny giýip durmaýyn. Şu taýda şol yani Ukrainada çok bahaty uslowna aýdýanda 10 manat bolsa, şu bartyr bilen alandan şoňa 40 manat, 50 manat diýip ýazýarlar. Onu Türkmenistana gelýär. Hakyky.
Onun Türkmenistan'a geliyor. Yani Mintorgo. O Mintorgo halka satıyor. Onu 50 manattan 45 manattan moronno. On pulunu halk төлüyor. Inni son cemleyen golün gaz yani 9 olur deyip ardan veriyor ya. O 9 olurun sen 3 esesini o taydan gımmat demen nemez bilen alyanda. Onun muğuttan ken ardan oluyor da. Çok adı niye adı? Şulara muğut. Ben senin kovu yani çok çünkü muğut veren değilse de yani şulon ediyen diyandan o Az yansılar. peydalı oldu. Ne o? O ne muğuttan ardan değilen deme ben şu yıllarda şu demen yani gaz sevdasının giden analiz edip yani neme vardır halkara kuruması vardır. Yani Sweden neme diye witness neme diye bir neme vardır. Halkara yani şu zatları neme edip görün menler expert diyalog demelerini alırlar ben şuları neme edip verdim. Onun şu pullon bir yerde kriminal nemen nemesinde mafyoz nemelerin içinde bir böyle ödüm ayağır pul olya şunu son şu terörizmde nemede ulanlar diyen demelerim geçiyet de ben kellendim. Çok atlar. O şeyde de bol hakikaten. Yani o yazgılar yok. Ben kendi göçüp kendim ettim de ondan taklım. Böyle ebaylarda nimetlerine bağdır şolun dokümentlerini. Bol kalmrat bağışlı metodun bölüm. Yok biz beýrek üstünde olur gider oturur. Hakykatdan sen aýdýanlaryň hemmejin men tasdikleýän şu ýyllar şu barada hana Azatlyk radiosyna gatykän çykyş edipdi. Ol şol ýanky Çernobil zonasyny ol zäherlenen guşun malyň etinem getirip Türkmenistany dökdiler. Hemme zat şol ýanky radiasiýa. Sonra bir ýolka diýdi, näme diýdi şol ýanky şol radiasiýaly zonadan bolaram çapystyryp getirdi. Türkmenistanyň şol beklen ýolkalar ýa-da ene bir täzeyle deklen ýolka. Olam şol ýanky radiasiýony zonadan gelir. Ol köke diýdiň, näme diýdiň, şoňam uny ýemesi, şalysy äkli şol ýanky zäherlenen zonadan ýygynalan ýanky undan edilen zatlar. Sebäp onu Ýewropa satyn alana Türkmeniň başyna çatdyr. Hatda şu kaloşlaryny getirip satdyr. Men bir zat aýdym, şu Ukrainalyň öz aýdýany bardy. Ukrainanyň emesini, Ukraina Dumasynyň yok, Dumada Radasyny Radasyny 450 deputat oturýar tapara. Şol 3 tane emesi Radasy ýagny 5 ýylyň 15 ýylyň şol 450 deputatyň her birisi şol Türkmenistanyň alabileni alyp şol ýanky deputatlyk orunlarda oturdy diýip özleri aýdyp otur. Ene 15 ýyllap şol Ukrainanyň Radasyna oturan deputatlar Türkmenistany kaloş satýarlar, ýa-ni sen aýdyşyň süýjü, piçeni, olby şo pullary ine ardan gazal onu satyp ine şeýdip özlerine şu Türkmeniň gazynyň hasabyna ýaşady Ukrainanyň malygaty. Halmurat ne käbir zatlara yani bir trezbi yani bir arada tawukany deme bilen etmeliler. Ine Türkmen ýigitleriniň yani tövde edişleri sen ýöne yani muğut berende Türkmen cemiyeti üçün kän peýdalla. Seninle yan atlarına aýtdynda, şu yani radiasiýaly gemeler Çernobilden gelýär, o gelýär, bu gelýär diýer. Gelýän da kesel, ýene de kime bolýar? Cemiyeti bolýar da. O cemiyet oňa muğut beren oklara. Oňa ýene de şu Ukrainadaky yani geçmeyen yatan ya da o nesli 5 etse kımmat bagasyny ne Türkmen cemiyeti tölýärdi. Bunu bular ýalak yani halkyňda o yani Mintorg ne Türkmenistanyň Söwda ministrliginiň işgärleriniň onuň neme eýlerki otnawy meňdeşe edaralary barda. Şolar bilen bartyr bilen işlediler de. Onuň Türkmenistanyň birjesi ne şunu işlen ýigitleň o hemmejesi yani men daşyna nigrinýärdim-de. Bolmada Halmurat bilen Halnalar bilen men çağalymdym. Men ýakyn dostlugymy bilen emet. O ondan soň şu gaty
Näme döretde bir näme diýen bir tüwde edilende de beýle edilen oga. Yani pul gazanany da beýdik gazanýan pulum titlok bokurduğunlar geçmeyecek yalak da onu şu lonkudur geçiyor. Ne şu at şu Recep Berdimurad'ın bu nemesine seyredip korum. Bu da atlı yarına düşüyenler. Nemesine de değil. Ne bizim şolur yalak bir dememiz var. Katlanımız var. Kıynandırıcı da. Ya şolu adamlara yani bir ne siyasi ne hukuki ne beylik medeni bir baha verilen. Ben sudatları katı gen görýänne. Şolary ordun berdiler. Ne Berdimurat Recep sen ya Türkmenistan yüzü şol. Germanya'da patol bolup oturuyor. Onun yeni de İtalya'da çoğu böyle yerlerde. Yankı postsovet demesinin hem yer şunlarlık. Amerikanlar bu zatlara düşünüp başlan ortalar katı kovu ne beğeniyen kalmıyor. Yo düşünüpden herekete geçtiler da para. Bir doğru düşündüler. Yani şu herekete geçmedi. Ol uruşda millet kırılıp ýaty, buların bärde şol halkın öme şol halkın agdyna niýetden uğradylan ähli kömegi ine oligarklar öýdararyny paýdaşyp ötdi. Çekip çydarýan ýagdaýda halkın öýdaýdypdyr. Şoň üçin şol real çäri kabul edildi. Menini dowam eden şoň ýygyny saparagy diňe Yulia Tymoshenko'da inni sonra ine gaz bilen soňky ýyllarda meşhurlanan ine Dmitri Firtash bar. Ine olam ine Türkmeniň gazyny, puluny milliardlap soran adam. Soňra Şu adam sorupdur. Şu adam ine ýolatyryn bir demetine diýer şol. Sonra ine ol sneaker satyp beren bar, velosipedçi Igor Makarov ol. Ine Valeri Atchirtsov ine şolong öz Valeri Atchirtsov'un özüne bolsa akly oň emlägi ýzyny ogluny aktygyna ýanky Ukrainadaky aýdaly bir ýemeden Lazarenko, Tymoshenko, bir ýemaki Firtash şolong hemmejigi kelle ýalaňaçlar Amerikan suwdunyny jogap berdi. Şular şu Türkmenistanyň, Türkmen halkynyň agdyndan takyp alap alan ýa şu Türkmenistanyň korrupsionerler bilen böleşen ýa paýlaşan baýlygyny gan gosup ýygyny Türkmen halkyna gowşurmaly. Yok, Türkmen tarapyndaky demelerini goşmaly. Yok, ben goşmaly. Biz Ukraina'nın tarapynda gije günü şu halka ýeňiş arzu etýär. Şoňa elimizden gelse bir kömek, näil dil kömegi, el kömegi edip otyr. Ýöne şol bir wagtyň özünde Ukrainada korrupsionerler bizim jogapkarçylyk çekjek diýip ozalamaýdyk gelýär. Şu gün indi şu real boldy. Ol Tymoshenko şu mahal şu emede o Dubayda gaçyp giden berdi. O premier minister bolan agdyny naşatlyklap men Ukraina halky üçin döş berjek, öljek ýa eme Cemal Saparova bilen ýemen aýdysy ýaly. Indi Ukraina gelmän hana Dubayda ýaşap berdi. Ýöne onu mutaýdan gulagyndan çekip getirerler. O bizinkilere var inne ol Ýewropada därlik bärde hatawat bermeler ogurlugyň üçin köp döwletlerde. Şu Dubaýa daşýarlar da baýlyn. Durberň Dubaýdan hem lükkösi bilen ýygyna geler şu zatlar. Gitjek yerler ýok. Bir ýerinden başlanan arassalan şunu bütün dünýäde bolmaly. Başlaça ýol ýok. Sebäp ýa korrupsiýa ýeňmel bu dünýäni ýa arassalanyş işi geçirip ine Ýewropada ýaly düzgün durmuş dowam etmeli bolýar. Ine şu meselede aýtjagym şulardan ibaret ýöne şu taýda şol men goýdum da rowan minutluk ýanky bilir köpmen öz çykyşymy şu ta aşagyny bir eme ýazypdyr, komment ýazypdyr. Ozalam ýazýar ol adam bir ben näme diýip aýdyn bizim dostumyz da göni düşmanymyz da ýöne şol bize bir ýaly äsgermezlik bilen ýadýan ýa jogap berýän adam nickname MMMM bolýa berekella ýazypdyr şuň men aýdan sözümde bu gurrunda diýe Amerikan Birleşen Ştatlaryny perişte ýaly arasy döwlet bolup görnýär diýen. Men näme Amerika perişte diýdim.
Ya Amerika o şu beýleki döwletlere garandy o arasda diýip aýtdym ya hapa diýip aýtdym. Ýok, Amerika şol döwletde kanun işleýär. Şol döwletiň konstitusiýasy düşünmeýän bolsa ýurtdaşym şol döwletiň konstitusiýasy 250 ýyl bäri üýtgedilmän saklap geldi. Bizde bolsa konstitusiýa 30 ýyl on mäşgede üýtgedip otylar. Şondan haber ber. Bolýan ene o Amerika perişteden biz onu bilemzat. Biz melekden onun perişteligini biler ýaly. Ýöne 142 ýyl bäri ne Orus imperiýasy şuna çelip okurdygymyzdan tutup otyr. Şo faktlaryny getirip aýdyp otyr. Gece güni 3 ýyllar. Bolun yeterlik biz Orusyň aşagyny ýaşajak millet dälini mundan diýany. Ha Amerika mı? Bolýa Amerika 30 ýylda Türkmenistany näme diýan etdi? Aýdyň şonu. Ya gelip ağzımızda aşımız kakıp alıp gitti mi? Hatta gelin kampaniyalarım çıkıp gitti görüp şu tayda korrupsiya. Biz korrupsiya bilen işleşemiz aktif. Başka näme gerek? Amerikan näme diýany var bize men düşünüp bilemek. Ente gelmedik döwletden bize ya bitmedik çöpüň aşagyny togşan alacak bolýar. Bolmada ol. Gelsin, oy düzeltsin, kömek etsin bize. Ya sen gelip düzeltçek mi? Öz adyny aç, yurttaşım. Özüň aç, ýüzüň görkez, gel çyksa tutaydy. Men ine başga ýoly bilýänidi görkez. Biz ýalyk az milletli, uly baýlygyň üstüne oturan kizecek millet, döwlet näme etmeli? Nädip çykmaly biz şu ýolda, şu korrupsiýadan? Döwletiň haýsy puwdagyny alsaň pytrak giden, sapara giýjek ony aýdyp otyr. Muny däzeden norlan düzeltmesek boljak. Indi şol Amerika gelip bize ziyan eder diýip öňünden gorkup aýtdym. Onu konsepsiýany getir, goý, aç, gürle, düşünür halky belki senki dogrudur. Bizim Amerika'dan korkulu. Haw. Ine şonu aýtjak boldum şu meselede. Ýöne bir mesele var. Azapara şu mesele goşmak da aýtmajak bolsam. Nemedeýin aýdaýyn Halmurat indi üstünden geldiň we ýa Türkmenistanyň indi köpüňi Türkiýede tapu diýilen zadyň nämedigini bilýänsiňiz. Yerin tapusy, ýani sizin toprağınızın eýetiniň sizdiginiň dokumenti. O Türkmenistanyň tapusu sizin elinizde däl. Şol ýani biziň käkelep bören zadymyz, ýani siz toprağınızın eýeti bolman bir normal döwlet şu taýda gurup bolanok. Onu 30 ýylyň nemesi görkezdi. O ýani tapu diýmek siz toprağımızın eýeti bolmaly. Biziň etjek iň uly nemämiz topragy saňa, ýani Türkmen halkyna tapusyny berýärse, şu eýe bolýar, halk eýe bolýar. Berdimuhammedow däl, halkym däl. Siz potrot diýip ýördiňiz. Ýok. Ýani toprağyň eýeti bolmalydyr. Siz şu toprağyňyň eýeti etmän, şu taýda bir normal döwlet bolmasy mümkin näl. Ben ömrümde eden bir lokan, yani düşünmedik belki de, yani yanlış deyip hata edeyin. Yanlışım, onu ben boynuma alyan, yanlış eken, ben doğrum kan deyip gördüm. Size Türkmen halkına, yani şu Türkmen toprağının tapusunu sizin elinizde yani, verme için o riski üstüme alıptırına. Ben yeki özüm alandırını ödeme oktum ben. Onun yönü asırına yeki olup çıktığında beylekler. Hem mezadı var, kömeğim ettiler, ne ettiler onun yönü. Gayratları yok kendine. Ben ulu eden yanlışım, yani belki de günahım, o size toprağı vermek istedim de. Onu şu riski öz üstüme alıptır. Ben isteyenim bilen bolyan zaten onun yönü. Onu etecek olup biri üstüne almalı. Tavakkarçılığını, nemesini, o. Onun bir de karşılığını, neticede şayet, başka da bir topor şayet var. Şonu şey edecek oldu diyeyim, aydıvan bilen oklarda. Yani yer su reformasının üstünden geçirilmeli. İnsan yani değil, yani dağıtılan hem becerimin
düýünde yer su reformasy wada. Şu reformaň bolanyny, edilip başlanyny, nirak getenini bildirmejek bolup, o 30 ýyl iş etdiler de. O adamlar ünsün düýünden başga ýerik demedip bana ýaşlara soraýanlar şu zatlar bilýän ýok diýdi. Keminiden soradym. Eşdemi dogum diýdi. Senden eşitdik diýende kirlen ber aýdýar. O bunu gatnaşan adamlar yüzläp adam gatnaşdy da. O bolmadylyk näme bilinmedilik mümkünem däldi. O 10 müňläp adamlarym şoňa şaýat boldy. O 150, 170 näçe deme kalgody eýem tutulaşdyrdyk. O da yereýlerim geldi. Boldy ýa. Hemmetsel ýa 170 hojalyk bolanyny 500 näme hojalygyň içinden 30% bolýar da şeýlem. Awa. O. Ýene bir ýyl 2 ýyl bolan bolda 100%dem geçýärdi. Ýöne şu yer alany adamlarym şolaň elinden soň ýene de ýyny alypdyrlar da. Şolardan ses çykan nokta. Diýmek bu riski, bu jogapkärçiligi men ýeke jödüm üstüme alypdyryn. Onuň günäsini göterip berýär. O bana da bu şonu ettin diýip köp nämäni halka bildirme diýip nämedilen ýalak bir basyş görke diýerler de. Men 30 ýyl nämetin halka düşman etdiler men hakykatdan. Resmi men bir halkyň düşmany. Size taýýyňyzy berjek bolanyz üçin. Bularym bartyr etip berendlerim gahrman. Berdim bir atlar ýalak, Recep ýalak. Ya da halnalar dostum bolanlardan aýtmanlar. Ýok, sep, şolara ordin demedip o. Törden yer berip berýärsiň. Bizden düşman. Onuň şu halka o ýaşlyk etseň näme bolýar diýip meni görkezýärler de. Şu halka ýaşlyk etseň durmuşy şunky ýalak bolýar. Näme diýerler de. Şoň üçin şular bir zat töwde edenlerine arzandan buğutdan bardan berýärler de. Bu halka diýer ýaşlyk bilmez diýer de. Hakykatan bilen o. Ben gördüm götürdüm. Ana onu Hudaýdan görjekmi, özüňizden görjekmi, ýa başga birinden görjekmi? Şeýle Aýdarlyň üstüne menem edil kızgınlygy bilen bir ýeman goşaýyn fakty. Ine şu wurlar ýanky men çarjog diýip alýany. Çarjogyň töweregine ýa Lewap hömmetini welaýatyny 3 tane raýonyny ýani şuňky dilden aýtsak etrapda adamlaryň elinden ýerini alýarlar, şo potrada berilen ýerler. Şol 1 hektar, 2 hektar, 3 hektar berilen adamlaryň elinden alýarlar sebäp şunça ýeme owluk ýer berjekler, şo 10 hektardan aşak bolanyň hemmesiniň elinden ana ýerini alyp şonyny şol 5 adam 10 hektara ýeçilgeden bolsa ýanky potro. Indi şon bir adamyň eline berýärler. Beýleki 4 maşgaly näme çağıryn eklemeli ýa saklamaly. Bollugy tordy. O daýhanyň elinden ýerini aldylar. Zaten o toprağın üstüne birinden alıp berenle de o da berdi derler. O da o da potro. Balkanna da soň ýaly da para. O şu welaýetden hemme şol ýanky potro diýişler ber. Olar elinden ýerini alyp döwletiň hasabyna geçirýärler diýdi. Hiç kime berene. Sebäp beni Minnihanowyň adamlary bardy. Şolara bermeli. Döwlete geçirmeli. Bollugy tordy. Onuň 30 ýyllap şo ýeri taba getirip onun şoruny aýryp miwesini alyp beren, danetini ýygnap beren daýgan boldun. Elini ýokdy. Halmurat netije çykarmalylar. Şu zatlar, şu bolup duran zat, ýani Türkmenistanyň tapusynyň Türkmeniň eline däerligini suwutnamasy üçin. Bolmasa
millet näme toprağın eýeti bolmaly. Ha? Şoňa ýanky şulan eýeleri ruhsat beren ok. Postsovet demesinden hiç yerde Pribaltikadan başka yerde şahsi eýeçilige geçen nädirler. On Orsiýet bizim krasny liniýamyz diýe, gyzyl çyzygymyz diýe. Şu Ukraina NATO öwürmeşliýalak, şolary bir tesis bir gyzyl çyzygy bar. Şol mesele şo taýda. Diýmek bulan nemeligi garaşsyzlygy yalan bolup çykýar da. Şu wagtdy Orsun alyp barýan siýasatam köni ýanky Ors imperiýasynyň demelerini dikilçek diýer. Maksatlary şol. Territoriýasyny. O bizim dogana bilýänýämiz diýe, öňüm şey diýip ýördi. Bärik Amerikanlar gelme demesi ýok diýer. Büyük mesele şo taýda. Doğru. Onun näme ikinji meseleye geçelim tapara. Bolýar, bor halbrat. Ne? Şuň daňdan gelip habarlar boluşup başlady da. Şimdi bizim goňşy döwletimiz var Eýran. Ine şu Eýranyny ýanky Şahet atly yemeler BPLA diýip aýdylýar da. Ol bespilotny letatylny aparat Russýasy, emma Türkmençe o dronlar ýanky o içinde lötçügi ýok, ýöne şolar bomba da insansız howa nemeleri. Ine şol zawody bombalýarlar. Onu ýangyna seze war bolupdyr. Soňra ýanky newit gaýtadan işleýän zawody var Eýranyň. Ine ol bombalanypdyr. Ine o taýdana pajar. Soňra ýanky ýarag öndürýän zawody var. Olam mene partladylypdyr. Soňra ýanky partlama, şol real partlama Hamadan we Kerece diýilen harby bazalarda da ýüz beripdir. Mundan başga bir näçe harby bölümlerde de partlama bolup geçipdi. 21 ýerde diýer. Ana. Ine bolýan zatlar goňşy Eýran döwletinde näme üçin şu zatlar ýüz berdi diýilen soragy bardy. Men düşünşime göre Eýran ana şu ýanky Orsiýadyň Ukraina halkynyň garşysyna alyp barýan urşuny Rus tarapyna çykyş edýär. Şolary ýara kömegini berip dur. Başda boyun almajak boldy. Soň sowutnamasy ýüze çykyp dur. O mene diýän. Ine edýän bolsaň netijesi şol. Ne? Eýranda bolup geçen zatlar şu. Men eger şu gidişine gidýän bolsa Türkmenistanyň haýdap giýjegini kömek edýän bolsa onu Krasnovodsk portu bilen Krasnovodsk newitden gaýtadan işleýän zawodynyň ykbal belki şular ýaly bolup biler. Näme üçin ýok? Sebäp olar uruşup içine de otyr. Ene şu meselede o gysgaçyga bolsa bir halkymyza düşündürüş bersek sapara näme üçin bolup geçýär? Neme halbrat edil ýanky Eýran meselesinde bir ulyň Eýranna, Tehranna Azerbaýjanyň ilçhanasynda yaragly biri bir adam öldürýärdi ilçhanaň işgädin. Ödem kameralan görkezmesi nemesi oyuncu ýanky döwlet tarapy, bular näme straja diýerler. Näme? Islamska rewolýusiýa. Şol ýanky İslam rewolýusiýasy goraýjylarynyň işaraty bilen girýär da, ýanky öldürýän näme, ýanky şeylik girýär da. Näme, ýanky sakçysyna şu işaraty görkezýär, ýakdaşyna sakçydan Eýran tarapynyň adam bolmaly. O şeylik girip baryp öldürýär da, bolmasa ýanky döwlet ýok bir kelle süýtgäniň biri edipdir zat diýjek bolýarlar oly aňytny döwlet. Ýanky şonuň badyny şo tuwud edýärdi. Azerbaýjan bilen şolar ýalak nemeti var şu wat. Ulu problem var.
Yankı neme drone'un kim tarafından demedilenini o kendir belli değil. Yani İran tarafı İsrailliye, onun İsraillerden tez çıkan ok. Yani sonra alak datkınırak yağday. Öyle bu da atlar kendi da kavat geliyor da. Gen nemeleri Netanyahu'nun yani düğün yani hükümet başına geçti de. O da İran'ın o katı doğusu. Tek tarafı. Boşadırmak için. O durumlar içinde. Onun Amerikan istihbaratının demeti şu an İsrail'le düğün etti. Sonra bu kavat gelen demeler var. Bunu yönü açıklayan oklar demeden oklar. Vaktin geçme bilen bu atlan hem beceti aydın bolur. Yönü bu atlar köpler gidip bolur nokta. Yok oradan Sputnik'ten bazı renkine çenini görüp biliyorlar da. İran tarafı bir pilotniklerin ikna vardı. O ikisine vurduk, nimettikler diye volun o datlar yalan olmalı. 21 yerde toçkoda birden bolmadı. O planlarının şartı onun bu datları edip bilen kuruluşun kurulma demeler olmalı. O İsrail, Amerika, İran'ın içinde o yarıp ya öldürüp demedik görün demelerken o ne çerin bombaladılar İsrail içinde rahat demedik. Bu da atları olur yem rahat tecrübe toplan İsrail onun ikisinden katı doğuz boşadır içindeydi. Şunun için ilkin emeli günahını şu tarafa ne ettiler yani nereden çıkanı belli değil yani İran'ın içi montudum halk yani hükümetin arkasında halk yok da. Halk şu yani yararların nemelere yani kollu nemetini verdiler de maaşını. Doğru diyen alak neme çıkıyor da orta. Demek bu İran hükümetin arkasından halkım yok da. Türkmen demetinin arkasında halk yok. Bu da ne vakit ne ile buluşmalı. O kanun nilinde adam yok. Türkmenistan bir полицейский государство diyen yalak o Paris'te devleti onu demesi. O koşadırın içinde hukuk devleti oluyor da. O yemeler daşta uğramı ne soruyor yalak deme. Ulu alada verici hadiseler kaynap durun yerleri sonra öğürüp paraya da gittiği için. O Azerbaycan bilen İran'ın arasındaki datkınlı yağdayım ya köpten beri tilak geliyor. O Türkmen o çağda neme orta hiç tadın önünde durup bileri yağlağım yağday yok. Bunlar yani milisten köpöldüp halkını horlap görün. Başka bunlar edip bilen de adam yok. Yani sehel keviği neme olsa da ulu bedbahtçılığı problema neme diye de. Bugün ben bir yani vatan havalarının demetine terettim de. O Berdi Muhammed Ulusu. Yani kanalın oyununa yani doğun yerleri dağıtları var arada yani çare uğrayan yalak imaj tayinlattırlar da. Yani kuruluşçuları, tuğçuları dağıtları bir yer yığınaptır yani köprünün üstünü. Olurum Ukrayn. O yani kuruluş demeleri biri Ukrayn, beylekisi Ors. O yani onun onlar yüzün şeyle arkayın doğurlar. Kurban bunu burada atlar düşünür ya. Yani Türkmen demeler var. 4 tane onun ne yemediği belli değil. Olurum yani gök bulak not diye yani.
Ne teret men ne bu pudoklar gowulýanna. O biziň ýani yerli o ýani suw boýunça nemelerimiz güýçlüler. Min wagt goz bar, ýene bir topar guruluşyk remont tiretleri, görleri, däherleri bardy. Gaty kändir guruluşyk demedin. O taýda ýani Ukrainaň näme işläp ýörenini, Orsuň näme işläp ýörenini ýani ben düşünüp bilemokda. Türkmenistany spesialist odur budur zat galmandyr olar ýok edipdirler-de. Hakiki ýani milite döwletde. Indi şo köprüň üstüne döwletiň eýeti militseler. Indi şo KGB militse şo köprüň üstünde bolup şolar düşündirmediler. Näme şu suw nemeden. Türkmenistan şo militelerin elinde. Yani köpden beri korkum şondan başka hiç zatdan. Olardan hiç zat doğrulun. Gülekarlık büyük demedi. Şolardan bir halk fikir emedi nokta. Haytam şolar yalık büyücü tapyan yalık demesi var da. Atı gen golün yönü tarihinde seyretmeli. O nirelerden geliyor. Bu zatlan bu sebebi olmalı. Ne Timurlana bilen Halmurat. Awa. Awa. Hem şoňa çokunyandyr. Hudaý ýalag edip nemet görür. Yani Taşkendiň orta aratynda uul pametli bardyr. Yani özüňiň ulu düşmanlaryndan habarlary ýokdur. Özüm däldir o. Indi Timur nemetinde. Timur'un döwrüne därem ýokdy. O tüpüňli okom ýokda. Kılıç bilen 17 milyon insan öldüren. 17 milyon. Kılıç bilen 17 milyon adamı näde öldürýärler? Yani şo neme çokunýarlar. Güýje çokunýarlar, tapylýar. Ýa biziň ol ýa nememizde tokluň zatlar. Näme Ors paççasynyň nemesi, Kızıl nemesi bilen çoňa çenli. Yani şu Orta Asya, Kavkaz nemelerden olaram 17 milyon ne oloy adam öldürdi. Şu 22-nji ýyla çenli 1922-nji ýyla çenli Taýbat Taýýul gurulýar. Şo gurulýanyna çenli 17 milyon adam jany neme diýerler. Öne o wagt birat neme däri tüpüň odur bar. Şoňa da çokunup ýör. Nememiz taryhymyz gaty neme? Şo zatlary düşünüp biz şu zatlaryň aşagyna çykmamyz gerek. Sebäplerini bilen soň çykyp bilýär-de. O güýje däl, akla tapman, bunu adatlyga çykman. Adat adam bolman, ulokan pikir ya akıl döredü bolmaly o kenne. Şol ýalak dememiz we problemlerimiz bu näde başmaly? Onço seni ne? Düşündürjek bolup ýör. Bilmedim näile täsir edýär. Yani wagt görkezür. Ýöne şudur şunu. Biz ýeke bilim däl ekenik. O postsovet nemesi. Yani hukuk nemesine öwrülmese ýaşap bilenok diýdili. İyi bolmasa uly, yani gitke tragediýalary öwrülüp bilýär-de. Yani ortaya daýdyşymyz ýalak 20-25 tane yani şahsny çybakaýalak neme döredipdirler-de. Şolar indi yani bulas almak üçin yani pirok, yani tortu paýlaşmak üçin öz aralaryny bir-birlerine nemetmeli bolýar. Yani ortaya diýenler onun içinde şolar ýalak neme başlar. Bu da yani Grazdan uruşy. O oğurlanýan pullun nemesi paýlaşmak üçin şo taýda ýa güýç gerekde. Şolar ýalak neme? Korrupsiýadan akýan pullun täsiri şo zatlaryň hem döremegini getirýär-de. Şeýlere neme Halmurat men görüp bilýän neme. Dogry sapara, şu son gaýdan da adyň menen birazjyk üstüne goşaýyn.
Ine Niyaz döwrünün märi şol tiryekmi ýa-ni bir geraýyn sewdasyndan mı ýa döwletiň nebit gadyn satyp deger degmezine berip özlerine milyon ýa milliard toplarlarym bardy bizim döwletimizde. Ine şolaram alajyn tapsa şo hakimede almak üçin bizim garşymyzda Edip işläbemiyorlar. görler o işleyenler, işlerler değil, işlep görler. Onu görüyor. Son nice polyanlar seyret sebep onlara ama ağzı boş ya muhtana kakelanat da görüp oturup adamı yani. Anarsanna durarlarım görünüp başladı yavaş yavaş kalanım ne yurda varımda ayanmalar gidecek yerler yok. Zatları vaqt görkezler yani şu dünkü şu kabul edilen karar Amerika'da kabul edilen karar bir de yine de geleceğimizde yakın geleceğimizde bolan önemi güçleniriyor da yine bir gezek mümkünçülük var bir de Türkmenleri arasalanma şu meselede. Yine ben şuna çok bölüm tapıra. Ulanıp bilsen hemme de mümkünçülük elimde mi bolyandır yani ulanıp bilmelidir. Ulanıp bilsen o bolyandır. Ana şu tayda yema yurttaşlar yine şu Amerika'da şu 3 tane telefon koyuldu. İslenlik adam şu tatcan edip o bilýän ýa gören şaýat bolan ogurlugyna my korrupsiýa meselesine mi döwlet işe başga mesele mi näme bar şol ulu ogurluklar ýa ogurluk üstüne açmak üçin ene goýulan telefonlar ol ilkinji not elbetde Ukrainanyň özü Orsiýet bilen baglanşyk ýöne şu mahal bizim şol döwlet başynda oturan jenayetkarlarymyz var. Yine olan edip oturan jenayetin barada bilýän zatlaryny. Ana jaň etip arkaýyn aýdyp bilersin. Aňyrda rus dilini türkmen diline gurulasaňyzam o taýda terjümeçiler tapylar. Ýöne aýtmaly ine bizim döwletimizde bolup geçýän zatlar şu edilýän kömekler Orsiýet tarapyna akdilýän ýükler şu ine men suratyny alym ýa-ni men şuna şaýat ýa ine gäme şunça yara ýüklerini ýa-ni şunça kalona geçip gitdi. Şu tarapy. Ýa-da aýdyn sebäp o zatlar hemmemiziň geleceğimiz bilen baglanşyk. Eger men Türkmenistanyň içinde bolsam mesele ýa-da para kıymet Türkmen şu zatlary yetirmeli halkara guramalara da innit ozan yetirilýärdi Birleşen Milletler Guramasyna ýa aýdaýly Ýewropa bileşigine çäre görülen akty. 30 ýyllap yetirip gelýär. Onun demeden hukukun yetenok o zatlar. Inni çäre bar. Inni hukuk bar. Olun elinde. Inni yetirin. Näme yok. Ine bütün halky ine ýüzden aýtjak sözlem şundan ibaret. Inni yatıp oklap ay biri eder de ay belki bolar da bolmaz da hemme zady Allah Taala tawşyp yatmak ol bir erkek kişi ýa türkmeni gelişe kätiýeden däl. Aýda otpuska çykandyr. Allah Taala da bar işi Türkmen nädir? Halburat 7-8 milyar halk var ýemedi şaharyny. Ýok, onu men küpür görlemäýin moly zapara. Şol ýokardan görüp otyra oğlum. Şol Türkmeniň düşen ýagdaý. Diňe Allah çözmeli bolsa bir ýam çözerdi. Oğlum aýdy, size el berdim, aýak berdim, garak berdim, gulak berdim, dil berdim, çözüm, akyl berdim. Näme men etmeli soraýandyr da ýöne şonu eşdetýärler hiç kim. Halmurad ağa var diýär, Halmurad ağa var diýerler. Bizim bolanmyz yeterlik däl. O bir adam ýa 10 adam, 100 adam etmeli işi däl. Onu bütün halk bolup etmeli eger biz iýdili jemgyýetde ýaşajak bolsak. Bir gün edip bolmaz hemme zady bol ýöne ýoly goýmaly şonu. Şonu aýtjak bolma. Para aýtjak goşjak diýjek zady bolsa. Ýok. Bolmasa onda şu ýerde jemläň. Ýok, bolýar. Sen jemläň. Yurttaşlar sağ bolun diňläniňiz üçin oturun oýlanyň pikirleniň özüňize gerek netijeni çykaryn. Saparaga da öz bileni ýürekden aýdyp otyr bilen bärde öz bilen biz aýdyp otyr belki siz bizden gowrak düşünýäniňiz bardyr ýa bilmeýän zatlaryňyz bardyr. Sonra jogap berer. Ýa öz pikiriňizi aýdyn. Ýöne medeniýetlikleri aýtsaňyz has
O boljak sebäp bir edilen çıkışları ya yazılan kommentleri diňe türkmen dinleýän auditor bütün dünýä ştat girip seredip ýörüti edaralar, guramalar, ofisler, bilermenler, analitikler gelip seredip ştaýda netije çykarýar. Şol sanyny biziň halkymyz barady. Şoň üçin durkumy saklajak bolalım. Sağ olun, sağ oturun. Tapara, sana da tanır Bolýa sag bolun, saglyklykda görüşelim. Sag bolun.